Hemen salam dostlar, sizin pikiriňizçe men kimin ýanyna geldim? Men üçin iň gyzykly mehmanlaryň biri. Siz tesbirlerde ýazyň 3-5 sekundyň içinde kimdir öýtýäňiz? Gelin. Здрасте, hemen salam diýip başlaýyn. Gelinize komsunuz. Как вы? Нормально всё? Ama men şeýle şu wagt bilýändirler, men ýaňa belek geçdim. Men üçin iň gyzykly mehmanlaryň biri diýdim. Tesirlerde ýazyp ýetişendirler we men reskine Instagram üçin, TikTok üçin sorag berýän size. Biziň mediatymyzda ýüzde gepleşimiz, täze şow gepleşimiz tapaly ýok, interwýuly gepleşiklerimizde iň halayan ýeriňiz, ýa iň halayan dadyňyz näme? İň halayan dadym. Aýdym aýtmagy diýen janly. Daş. Ters sarawyny bereýin, invert. Iň halamayan dadyňyz. Biziň gepleşiklerden. Halamayan dadım. Yok, halayan tarapym ýanky janly. Aýdym aýtmak biram durmuşy temalara girýäňi-de. Şeýle içkin, anne şo temalara girýäňiz. Şonu halayan. Halamayan ýerim intek doly emedip bilmedim öýdýän içimde. Hani İnşallah yoktur. inşallah ýokdur hawa. Şu taýty bolmandyr diýen ýerim belki ýok öýdýän. Gatygo diýmek gelýän mehmanlarymyzdan bizim işimizi o şekilde alıp baryp bilýär we şu taýdan belliýän dostlar soraglaryňyzy göni kommentarda ýazyň. Iň ýakyn wagtda Bilbil Öwez we Bilbil sesimiz bilen täze şow hem janly sesde hem içkin gepleşik. Janyňyz sag bolsun. Sag bolun.